Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyr bagyp etrap ýurdumyzdaky täzirlikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütýän wekili Hanym Terih Hakalan kabul etdi. Mihmana wagt tap kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylarynyň mehirli salam getirdi we pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimize Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagy bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütýän wekilini mihmansyýar türkmen topragyna görýändigine şadlygyny aýdyp, hoşnýetli gutluglar üçin oňa minnetdarlyk bildirdi. Hemde Ýewropa Birleşiginiň ýol başçy düzümine özüniň iň gowy arzularyny aýtdy. Döwlet başlarymyzy Ýewropa Birleşigi bilen ýödary peýdary gatnaşyklaryň ösdürmeginiň, ýurdumyzyň ähli gyzyklanmalarynyň beýikligine, halkara hyzmatdaşlygynyň giňildirmegine gönükdirilen daşar syýasat strategiýasynyň möhüm ugurlarynyň biridigini bellädi. Hemde bu saparyň Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna gatnaşyklaryň mundan meýlekde berkidilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyny ösdürmegine kuwatly itergi berjekdigini anan bildirdi. Duşun başyna söhbetdeşler netijeli gatnaşyklaryň iýlikderli ösdürmegine uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellediler. Taraplaryň gatnaşyklaryň täze netijeli gurallaryny hemde ugurlaryny gözlemäge, şeýle hem syýasy, ykdysady, ansanperwer we ekologiýa ugurlary boýunça iýlikderli ösdürmäge bolan gyzyklanmalar beýan edildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky gyzyklanma bildirilýän köpügürli hyzmatdaşlygyň sazyşly ösüşe eýe bolýanyny hemde soňky ýyllarda onuň okgunly we netijeli ösdürilýänini kanagatlanma bilen belledi. We Türkmenistanda 2019-njy ýylda Ýewropa Birleşiginiň resmi wekilhanasynyň açylmagy bilen ýödary gatnaşyklaryň sazyşly ösýänligini hemde onuň täze mazmun bilen üstünün getirilýänini aýtdy. Häzirki döwürde Ýewropa Birleşigi bilen iki taraplaryň gatnaşyklar hereket edýän ugurlaryň, hususan Ýewropa Birleşigi Türkmenistan Birlikdäki komitetiň parlamentary gatnaşyklaryň, adam hukuklary dialogunyň, daşar syýasat idaralarynyň arasyndaky işiň, duşuklaryň we hyzmatdaşlygyň beýlik ugurlarynyň çäklerine netijeli ösdürilýär. Mundan başga da Türkmenistan we Ýewropa Birleşigi sewtara derejesinde, şol sanna Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa dialogunyň çäklerine netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Türkmenistanda kanunçylyk, bilimiň derejesini ýokalandyrmak, maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny, owa we suwgaçylygyny ösdürmek, daşky şow goramak, howanyň üýtgemegi boýunça halkara konwensiýalaryň durmuşa geçirilmegi hemde beýlik ugurlardaky taslamalar üstünlikli amala aşyrylan taslamalaryň hataryny görkezildi. Umumy pikire görä, medeni we ansanperwer gatnaşyklaryny iýişeňleşdirmegiň Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde dowam etmegiň möhüm ugurlarydyr. Büyük gatnaşyklaryň öýdara düşünmek we uzak meşguliyetlerin gyzyklanmalara laýyk gelýän esasda mundan meýlekde birlikde işlemek üçin möhüm binýat bolup durýanyny bellenildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanda Ýewropa Birleşigi bilen öýdara gatnaşyklaryň derejesine ýokary baha berilýänligini ýene-de bir ýola bellep, taraplaryň netijeli gatnaşyklaryň mundan meýlekde berkidilmegine we ösdürmegine bolan gyzyklanmalaryna kanagatlanma bildirdi. Duşukdan soň mehman habarçamyda şeýle gurulma berdi. Meniň hormatly jenap prezident bilen ilkinji duşuşygym ören netijeli boldy. Biz Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlyk meselelerini, iki taraplaryň we sewitleýän gatnaşyklaryň meýilnamalaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Şeýle-de hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmegiň köp sanly meseleler boýunça pikir alışdyk. Şu ýerde bir zat aýratyn bellemek isleýän, olam iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň ägir dolu geljegi bar. Şunu ykdysady, insanperwer, syýasy hem ekologiýa ugry boýunça iki taraplaryň we sewit derejesindäki gatnaşyklary ösdürmegiň mümkinçilikleriniň bardygyny aýratyn bellemeli. Energetika, bilim şeýle-de howaň üýtgemegi bilen baglanşykly ugurlar, syýasy durnuklylyk we ykdysady ösüş bilen baglanşykly meseleler hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarynyň hataryna görkezildi. Ýewropa Birleşigi öz tarapymdan ýola goýulýan gatnaşyklaryň hemme taraplaryň esasy ösdürilmegine ýakynan ýardam berýär. Bu bolsa hyzmatdaşlygyň bolşýaly, beýleki ugurlaryň oňy ýagdaýda ösdürilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Öz tarapymdan ýola goýulýan gatnaşyklaryň işeňleşdirilmegi ugruna zerur tagalalanmy etjekdigime inanýarýan. Sag boluň. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň Türkmenistanda täze bellenen adatdan daşary dowluk täýärleýijisi Askar Tajibayew kabul etdi. Ol döwlet başlyrymyza inanç hatyny gowşurdy. Gazagystan Respublikasynyň Türkmenistanda täze bellenilen adatdan daşar we dowluk täýärleýijisi wagt tap kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize Gazagystan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salam getirdi.
Dozukly döwletiň başçyny netijeli türkmen gadak gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge taýýardygyny tasdiklady we pursatdan peýdaranyp hormat prezidentimize ýokary döwlet wezipesindäki giňerimli işine uly üstünlikleri tüýsürekden arzu etdi. Hormat prezidentimize mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Gazakystan Respublikasynyň prezidentine we halkyna iň gowy arzularyny beýan edip, diplomati jogapkärlik wezipe bellenmegini gutlady. Hemde köpügürli döwletara hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pugtalandyrmakda üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başlarymyz öňden gelýän hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryna dayanýan hemde ýöwara düşünmek we anançmak görelgelerine esaslanýan türkmen gadak hyzmatdaşlygynyň üstünlikli ösürilip, täze anyk many mazmuny iyi bolýanyny kanagatlanmadan belledi. Duşun barşynda hormat prezidentimiz we dowluk tiýarly wekil ýöwara hormat goýmak we gollamak görelgeleri esasynda gurulýan hemde ýagy tuly kuwaty iyi bolan döwletara gatnaşyklarynyň geljegi barada pikir açdylar. Şeýle hem geçen ýylda Gazakystan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyzda bolan döwlet sapar mahalına we iki ýurdun liderleriniň Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 3-nji konsultativ duşuryň çäklerine gadandan alaşyklary ýerine ýetirmek bilen baglanyşly meseleleri garaldy. Şoňla baglykda ýurtlarymyzyň möhüm strategik hyzmatdaşlary bolup durýanyny bellenildi. İki taraplaryň gatnaşyklaryň ygtybarly, gadyraşdyrjy hukuk büniýady hemde ykdysady, alym teň köýmedini hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki hökümetara türkmen gadak toparynyň işi munyň aýdyň tutnamasydyr. Bu bolsa daşary ykdysady gatnaşyklaryň işleňleşdirmegine ýardam berýär. Döwlet başçylygy we diplomat ýurtlarymyzyň öýdary anançmak arkaly hyzmatdaşlyk ýoluny berk eýrýänliklerini kanagatlanmadan bellep, diýip bolan hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga hemde täze birlikdäki taslamalaryň durmuşa geçirilmegine hemme taraplaryň taýýardyklaryny beýan etdiler. Munyň öýdi bolsa dostlukly halklaryň hassa ýakynlaşmagyna ýardam eder. Halkara siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça çemeleşmeleriň we garaýşlaryň ýakynlygynyň dürli derejede türkmen gadak gatnaşyklaryny işleňleşdirmek üçin amatly şertleri dürediýänligi bellenildi. Meýerim bolşýaly biziň döwletlerimizde iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Awraýly halkara düzümleriniň çäklerini birik-birige gollap bermäge bilen gyzyklanmalar munyň aýdyň beýanydyr. Duşun ahyrynda hormat prezidentimize diplomata iki ýurdun arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň berkitilmegi ugruna alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Gazakystan Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan tışary we dowluk tiýarly elçisi, diň hukuklyk, öýdary hormat goýmak görelgeleri esasynda gurulýan hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny ýygyderli ösürmek ugruna ähli wirur tagallalaryny we toplan tejribesini gaýgyrmajakdygyna ananardy. Duşukdan soň elçi habarçamyda şeýle gurulmerdi. Bugün onuň ary hedireti Türkmenistanyň hormatly prezidentini ananç gatyna gowşurmak hormatynyň miýetseredenligine üren şatdygymy bellemek isleýän. Biz hormatly prezident bilen Gazakstanyň we Türkmenistanyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşdyk. Gazak hemde türkmen halklarynyň köp asyrlaryň dowamyna goňşy bolup ýaşaýanlyklaryny, olaryň amumy däpleriniň we ruhy gymmatlyklarynyň bardygyny bellemeli. Gazakstan we Türkmenistan doňluk ýurtlary bolmak bilen hemişe birik-birige öýdary gollap berýärler. Garaşsyzlyk döwrüniň ilkinji günlerinden başlap biziň ýurtlarymyz birik-birige ananşmak we din hukuklyk esasynda hyzmatdaşlygy ýola goýdy. 2017-nji ýylda strategik hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnama gol çekilenden soň Gazakystan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar hil taýdan täze derejeye çykdy. İki taraplaryň siýasy gatnaşyklar işçiň ösürýär. Ýokary derejedäki wekiliýetleriň taparlary iýdigderli gurulýar. 2021-nji ýylyň awgust aýynda Gazakystan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň prezidentiniň çakylygy boýunça awada milli tiýagatçylyk dowlagyna geldi we şol ýerde Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň nowatdaky konsultativ duşugyna gatnaşdy. 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda bolsa Gazakystan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana döwlet sapary guruldy. Saparyň jemleri boýunça resmi namlaryň toplamyna gol çekildi. Munyň öýdi iki ýurdun gatnaşyklarynyň ýokary dereje eýe bolýanyny görkezdi. Şeýle hem Sankt-Peterburg ulgamda hyzmatdaşlyk iýdigderli sürýär. Menim öz gedegimde Gazakystan bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösürilmegi ugruna ähli tagallarlarymy gaýgyrmajakdygyma inandyrýan. Sag bolun. Ne bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanşedýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň alhedreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň alhedretiňiz Gazakystan Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösürmek, halklarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak siýasatynyň ugralyp, men Askar Tajbayew Gazakystan Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary dowluk tiýarly elçisi wezipesine bellemek baradaky çözgüdi kabul etdim. Siziň alhedretiňizden onu mähirli
kabul etmegdi we meniň adymdan hemim Gazagystan Respublikasynyň hökümetiniň adyndan size aýtjak zatlaryny inanmaňyzy haýyş edýän Kasym-Jomart Tokayew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluglary bilen tanış edýäs. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňizi we türkmen halkyny adamlaryň öz tebigatyna dolanyp gelmeginiň Ramazan aýyna kalplaryny nurdan dolduryp beýik bir baryň öňüne ruhy taýdan päklenenleriň bayramy bolan mukaddes Oraza bayramy bilen tüýsürekden we uly şadlyk bilen gutlaýan. Bilelikdäki tagyllaryň netijesinde musulman ümmetyniň arasyndaky raýdaşlygyň, dostlugyň putulanyrjagdygyny we tutuş dünýäde gapmagarçylyklaryň aradan aýrylyp parahatçylygyň we howpsuzlygyň dawralanmagynyň şaýady boljakdygyny umyt edýän. Beýik bir bardan siziň Al-Hedratiňizde berkjan saglyk we üstünlikleri Türkmenistan halkyny bolsa bagtyarlyk we awadançylyk etjilmegini dileg edýän Seýed Ibrahim Raisi, İran Islam Respublikasynyň prezidenti. Bolsoda şeýle diýilýär, onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Siziň Al-Hedratiňiz gadyrly doganym, Aljeryň hökümetiniň we halkynyň adyndan we hut öz adymdan siziň Al-Hedratiňize mukaddes Oraza bayramy münasibetli mähirli gutluglary we iň gowy arzuwlary iýermäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Tagaladan bize we ähli musulman ümmetine özara düşünşmegi, parahatçylyk we durnuklugy dileg edýän. Pursatdan peýdalanyp iki doganlyk halkyň bähfidine ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary putulandyrmakda siziň Al-Hedratiňiz bilen hyzmatdaşlyga taýýardygymy ýeni däwirgedek nykdamaslaýan. Size berkjan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň doganlyk halkyny bolsa mundan beýlegim ösüş we awadançylyk arzu edýän. Siziň Al-Hedratiňiz gadyrly doganym, size belen sarpa goýan maradaky inandyrmalarmy kabul ediň. Abdelmejid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bolsoda şeýle diýilýär, onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňize mukaddes Oraza bayramy münasibetli tüýsürekden gutluglary iýermäge şatdyryn. Siziň Al-Hedratiňize bagyt we rowaşlyk, dostlukly halkyňyza we ähli musulman ümmetine bolsa awadançylyk we bolçulyk arzu edýän Haýsam bin Tarek, Omanyň sultany. Şogun Türkmenistanyň Milli Geşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistana iş sapary bilen gelen Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili Hanym Terha Kala bilen duşu geçirli. Duşuň barşynda parlamentara gatnaşyklary geňeltmeň geljeki ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistana iş sapary bilen gelen Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili bilen bolan duşunyň barşynda töhfetdeşler häzirki zaman şertlerine parlamentary hyzmatdaşlygynyň netijeli gatnaşyklary ösdürmegiň, ýurtlaryň hem de halklaryň arasynda dostluk we özara düşünmek gatnaşyklaryny putulandyrmagyň möhüm gurallarynyň biri bolup hyzmat edýänini bellädiler. Türkmenistan Ýewropa Birleşigi hem de oňa agda ýurtlar bilen dostlukly we netijeli gatnaşyklary uly ähmiýet berýär. Bu ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk täze urlary öz için almak bilen barha giňildirýär we putulandyrylýar. Gahryman arkadagymyz biz iki tarap bilen gatnaşyklaryň gazanylan sepgidine ýokary baha berýär. Hem de oňa uluk meşguliyetlerin gatnaşyklary ösdürmegiň esasy hökümine garaýar diýip bellädi. Duşuň barşynda hereket edýän hyzmatdaşlyk gurallarynyň hyzmatyna Ýewropa Birleşigi Türkmenistan Birlikdäki komitetiň çäklaryny parlamentary gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge özara gyzyklanma bildirildi. Taraplar soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gazanylan alaşyklary kanunçylyk taýdan üpsün etmek boýunça geçirilýän giňerimli işleriň möhümdigini belläp, kanunçylyk ulgamyny özara tejribeler açmak, ýola goýulan oňyn hyzmatdaşlygymyň meýlekde ösdürmek maksady bilen iki taraplaryň parlamentary duşuklary hem de geňeşmeleri ýygyderli geçirmek baradaky pikir beýan etdiler. Gahryman arkadagymyz açyk gaplar tiýadatyna agrarly ýurdumyzyň Ýewropa Birleşigi hem de bu birleşige agda ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň hasy giňeldirmegine aýratyn möhüm ähmiýet berýänini belläp, Aşgabatda geçirilen duşuklaryň diýip bolan hyzmatdaşlygy täze iterik hem de many mazmun berjekdigine anan bildirdi. Şeýlegem Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekiliniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow bilen hem duşy geçirildi. Duşuň barşynda taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklaryň okunly ösdürülmegine, onuň özara bähfitleri alaýyk gelýän hil taýdan täze derejä çykarmagyna düýpli ýardym berýän parlamentary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösdürülmeginiň derurdugyny ýene däwirgedek bellediler. Şogun
Sanly ulgam arkaly Milli Kengeşlik Meclisiniň nowatdaky 6-njy çağrışynyň 18-nji maslahaty geçirildi. Onu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryny hemem ýurdumyzyň kanunçylyk, hukuk benýadyny döwraplaşdyrmak boýunça toplumyň maksatnamalaryna aýklykda işlem taýýarlanan kanunlaryň taslamalarynyň birnäçetine gararly we kabul edildi. Meclise birnäçe ministrlikleriň we puwdaklaryň dolanýan edaralarynyň hemde köpçülikleriň habar berişleri işleriniň wekilleri çağırly. Deputatlar gün tertibine laýyklykda Türkmenistanyň administrativ hukuk bolanmalary hakynda kodeksine goşmaşylar we üýtgetmeler gizmek hakynda, Türkmenistanyň raýat iş ýörediş kodeksine üýtgetmeler we goşmaşylar gizmek hakynda, ýol hereketiniň hukuklygy hakynda, Türkmenistanyň kanunyna goşmaşa gizmek hakynda, Türkmenistanyň jenaýat iş ýörediş kodeksine goşmaşylar we üýtgetmeler gizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaşa gizmek hakynda, gümrük gulluk hakynda, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetme gizmek hakynda hemde ösümlikleriň karantini hakynda, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar gizmek hakynda Türkmenistanyň kanunlaryny tasdimlanyna garadylar. Bu kanunlaryň kämilleşdirilmegine ýurdumynyň konstitusiýasyna laýyklykda amala asyrylýan hemde berqara döwletiň täze eýýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmäge, ugrdaş ulgamlaryň işiniň kämilleşdirilmegi üçin hukuk mümkinçiliklerini giňeltmäge gönükdirilendigi bellenildi. Şykşy edenler bu kanunçylyk resmi namalarynyň kabul edilmeginiň ýurdumynyň raýatlarynyň hukuklaryny, adatlyklaryny hemde kanuny berkiwetlerini üpçün etmek hemde sany ulgamyň hukuk esaslarynyň üpçün edilmegi üçin uly ähmiýete eýedigini bellediler. Ýol hereketiniň hukuklygy hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaşa girmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny taslamasy boýunça çykyşlarda oň degişli ministrlikleriň hemde puwdaklaryň dolanýan edaralarynyň işçiň gatnaşmagynda işlenip taýýarlananyny, ýol hereketiniň hukuklygyny, ýol hereketiniň düzgünlerini üpçün etmek boýunça işi giňeltmek babatda wajypdygy bellenildi. Ösümlikleriň karantin hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar gizmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny taslamasy aral maslahatlaşanyny deputatlar oň kabul edilmeginiň ata watanymyzyň täsin tebigatynyň köpügüşündigini hemde gözelligini aýyry saklamaga ýardam edýän taslamалary durmuşa geçirmäge gönükdirilendигini bellediler. Munyň özi mehriban tebigatymyzyň baýlyklarynyň rejeli peýdalanmagyny üpçün edýär. Bu kanunyň taslamasy halkara hukugynyň umumy qirar edilen kadalaryna laýyklykda degişli kanunçylygy kämilleşdirmek maksadyna işlenip taýýarlandy. Milli Kengeşlik Meclisiniň 6-njy çağrylşynyň nowatdaky maslahatynyň garamagyna girilen kanunlaryň taslamalary bir agzdan gollanylýar hemde kabul edildi. Maslahatyň ahyrynda deputatlar bu hukuk namalarynyň garaşsyz kemişeli beýtarap Türkmenistanyň hereket edýän kanun çykarjylyk ulgamynyň üstüni ýetirip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başdanlygyna giň gerilme durmuş ykdysady hemde demokratik özgertmeleri mundan meýlekde üstünlikli amala aşyrmak üçin zerer bolan oňy şertler üpçün etjekdigini anam bildirdiler. Şol özgertmeler bolsa döwletimiziň durmuşynyň dörli ugurlaryna okkuny ösüş üpçün etmäge gönükdirilenler. Hormatly prezidentimiziň 3-nji maýda sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan jogapkärlik wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary barada ýurdumyzyň ahali Balkan, Daşwy we Mary vilayetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişleri gürňedildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Bu wezipeleň üstünlikli berja edilmegi halkyň arkadaly zamanasy ýylyny göz tutulýan jogapkärlik işleň durmuşa geçilmegini öpçün eder. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler, olal berilen tapşyryklaryň berja edilişi, gowuşa ekişini ýokary derejede geçirmek, göwürş gadanlanan ýerlerde hatarara bejergisini hemde ösüşdigini tutmak işlerini ýokary hil derejesinde ýola goýmak, aýkynlere iýdek etmek, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, o senagat toplumunda häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler dogrusunda giňişleýin gürrüňedildi. Oğuculuk işlerinin gurulşunu, ekrançylyk meýdanlarynyň we oğuculuk tehnikalarynyň ulanşyny aýratyn seljerme berildi. Bu işleri öz wagtynda ýerine ýetirmegiň, güýlük bugdaýy, agrotehnik kadrlara laýyklykda iýdek etmegiň, göýök bagça ekinleriniň, yer almanyň we sowanyň bol hasylyny kemale getirmegiň wezipeleri maslahatlarda giňden ara alınıp maslahatlaşyldy. Bu işler halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň üstünlikleri beslenmegini üpçün eder. Yer eýelerini ýokary hili tohumlar we ýeterlik mukdarda dökünler bilen üpçün etmek meselelerine de aýratyn üns berildi. Bu bolsa yerleriň hasylygyny ýokarlandyrmagy şertleridir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Haşalotlary, dürli keselleri we ziýankeşlere garşy görüş çäreleriniň talaba laýyk gurulmagynyň zerurlygy bellenildi.
yer eýeleriniň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan kärhanalarda işleri häzirki döwrüň talaplarynyň derejesinde guramagyň ähmiýetini üns çekildi. Munyň özi bolsa hasyl kemaly getirmeň esas şertleriniň biridir. Vilayetlaryň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy ylmy taýdan ýola goýmaň ähmiýetine de ul üns berildi. Şunda işler milli tejribeleri ulanmak bilen utgaşdyrylmalylar. Suwaruş akabalarynyň ýagdaýy hemde beý ulgamlarda durmuşa geçirilmeli işler dogrusynda da has giňişleýin gurrun edildi. Bu bolsa hasyllygy ýokurlandyrmaga ýardam berer. İşleriň äklisini toplumlaryň amala aşdyrmaga da aýratyn üns çekildi. Galla orju kombaynlary, ýygnalan hasyly daşaýan awtololary, kabul ediş ammarlaryny orok mewsumyna taýýarlamagyň jogapkärlik wedipeleri hakynda da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny iýetmek mewsumyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmeň, wagtdaky işleri ýörüte gödäwçilikde taklamaň wedipeleri hakynda da aýdyldy. Bu işleri milli daýhançylyk ýörelgelerini ulanmak bilen ylmy satda toplumlaryň durmuşa geçirmeň zerurdygy bellenildi. Munyň özi owa senagat toplumundaky özgertmeleriň rowaşlanmagyna itergi berer. Maslahatlarda ýurdumyzyň vilayatlaryna alınıp barýan guruşyklar, hususan da ýolları awatlamak, ýaşaýyş saýlaryny öz wagtynda ulanmaga tawşyrmak babatynda da gurrun edildi. Munyň özi hemişelik talapdyr. Öňde durýan ähli wedipeleriň berja edilmeň zerurdygy nygtalyp bellenildi. Ýurdumyzyň ähli vilayatlaryny halkyň arkadagy zamanaty ýylynda durmuş yksadydan östürmeň wedipeleri ýerine ýetirilmäge degişlidir. Bu bolsa arkadagy serdarymyzyň başçylygynda täze sepkitlere tarap ynamly gitmeň möhüm şertidir. Gahryman arkadaşymyz Gurban Gulberdim Muhammedowyň ömrümiň manysy atly täze kitanyň tanışdyryş däwrelerini geçirilmek dowam edýär. Şu gün şeýle däwreler ýurdumyzyň ilm, bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik toplumynyň şeýle-de Balkan welaýat häkiminiň guramagyna geçirildi. Alam bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik toplumynyň guramagyny magtumuladynaky Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen tanışdyryş däwresinde turup başdan Gahryman arkadaşymyzyň ömrümiň manysy atly täze kitabyny ýazyp guturup halkymyza nowatdaky eserini sowgat edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirilip, millilizmimiň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, galamynyň mundan beýlegem ýeti, eserleriniň höwrüniň hasam köp bolmagy arzu edildi. Notaşiýaly kitaba aýraty sarpa goýan we bu gurda eklimide göreli bolýan Gahryman arkadaşymyzyň ulukmançylyk, saglyk, sagdyn durmuş, siýasat, ykdysadyýet, medeniýet, sunugat, diplomatiýa, taryh bilen bagly başga da köp sanly kitaplary bar. Olaň eklisi türkmen halkynyň ruhy baýlygyna urildi. Ömrümiň manysy atly bu kitabam her bir türkmen üçin möhüm gollanma bolar. Sebäbi arkadaşymyz bu kitapda türkmeniň beýikligi barada, beýik gazananlary barada, şuny we geljegi barada gurrun edýär. Mehriban arkadaşymyz Gurban Gulberdim Muhammedow pederlerimiziň gadymyetden gelýän asly ruh gymmatlyklaryna sarpa goýmak bilen biziň günlerimizde çenli ýetip gelen çeşmeleri we maglumatlary jekmejek öwrenip, olary täze eserine jemläpdir we ulgamlaşdyrypdyr. Bu eser ýazylyp başlanan purtodundan dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gyzyklanma döretdi. Sebäbi türkmen halkynyň milli häsiýetinde we dünýä garaşyna beýany tapýan ýokary insanperwer we umum adamzat ýörelgeleri dünýäniň köp halklaryna ruhy golluk tapýar. Halkyň arkadagy zamanasy şygary bilen geçýän ýyllar neşir edilen bu eser garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň ýeten bele sepkitleri, döwletimiziň taryhynaky ähmiýetli wakalary, hemem ömrüni ata watanymyza we mehriban halkymyza gulluk etmäge bagş eden millilizmimiziň durmuş ýolunyň esasy tapgyrlary barada maglumatlary özüne jemleýär. Çykyş edenler bular barada aýtmak bilen Gahryman arkadaşymyzyň zekininden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň we ýörelgileriniň beýan edilgendigine özü çekip, olaň häzirki döwürde möhüm bolmagy pederlerimiziň däpleriniň we ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň suwtnamasy bolup durýanyny nyktadylar. Tanışdyryş däwresi bilen ugurduş kitap ýokary okuw mekdeplerine, ilm, bilim, taslama bäsleşiklerine we sport ýarşlaryna gazanan üstünlikleriniň dürli taslamalaryň we milli amala haşam sunugatynyň gymmatlyklarynyň sergisi guruldy. Şeýle-de ýokary okuw mekdebiniň tariflerini ýerine ýetirmegine Gahryman arkadaşymyzyň ömrümiň manysy kitabyndan sahnalaşdyrylan gadymyety nazar atly edebi saz kompozisiýa, aýdym saz we dutarçylar toparlarynyň Gahryman arkadaşymyzy, arkadaşly serdarymyzy, garaşsyz watanymyzy, halkyň arkadaşly zamanasy ýylyny, milli gymmatlyklarymy wasp edýän aýdymlar, tanslar dawara öz boşly öwüşgün berdi.
Balkın vilayet häkimleriniň vilayetin jemgyýetçilik guramalarynyň guramagyna Gahrman Arkadamyzyň ömrümiň manysy atly täze kitabynyň tanışdyryş dawarasy aýratyn täsirli we ýata galçy bolup, onu çykyş edenler halkyň arkadaly zamanysy ýylynda okuýjylar gowşany bu täze eseriň ýaş nesiller watançylyk ruhyny terbiýelemekdäki ähmiýetini aýratyn nykta geçdiler. Şöhratly taryhy asylyň jümüşinden göz başalyan türkmen halky kitaby hemişe uly sarpy goýup ony iň belent derejelere rowa görüpdir. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni hemmeler üçin gymmatly sowgat bolan kitap many mazmun taýdan dünýä ünlüleri derejesine göterilip, ola jemgyýetçilik garaýşyny kemilleşdirmekde aýratyn ähmiýete eýe bolup, türkmen halkyny bagtyarlyk döwrüne ýetiren Gahrman Arkadamyzyň täze eseri watana ene topraga söýgü mertebäni ýene bir gezek artdyrýar. Tanışdyryş dawrasyna şeýle mazmunlaky joşgyny çykyşlaň ençemesi dinlenilip, çykyş edenler halkymyzyň taryhyny, medeniýetine, depde sorunu goýan çoňur sarpasy üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini boýsunç bilen dagtap, Gahrman Arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, beýik ýaşarynyň madamy ruwaç bolmagyny arzu etdiler. Tanışdyryş dawrasyna Balkyn vilayetiniň medeniýet we sungy dostlarynyň giň öwrümli aýdym saly çykyşlaryna uly orun berilip, zehine aýdymçylyň, ýaş ýerine ýetirjilen, tans hemde dörejilik toparlarynyň taýýarlan çykyşlaryna halkyň arkadaly zamanysy ýylyny arkadaly serdarymyzyň ýol başlygynda amala aşyrylýan tutumly işler we döwletli döwranly diýarymyz, şeýle-de berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň üstünlikleri joşgynly wasf edilip, dawarlara gatnaşanlar halkymyz hakynda edýän ýergensiz aladalary, döredýän döwre we şert mümkinçilikler üçin arkadaly serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Lewap vilayet baş bilim hem medeniýet müdürlükleriniň bilelikde guramagyny Seyit Nazar Seydadyň Döwlet Sazly drama teatryny garaşsylyň merjen däneleri bäsleşiginiň Lewap vilayet tapgyry geçirildi. Bäsleşige deslapky etrap şäher tapgyrlaryny ýeňçi bolan 6-dan 14 ýaşa çenli zehinli oglan gyzlaň jemi 200-den gowragyny özüni jemleýän dörejilik toparlarynyň 18-si gatnaşdyp, aýdym sazy howesek okuwçylaryň aýdan şyryny wazla aýdymlaryny watan mukaddesligi, bagtyar çağalyk, türkmen tebigaty, eşretli durmuşymyz, gözel Aşgabatymyz, ýurtymyzyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýetilen belent sepgitler, hormatly prezidentimiziň ruwaç işleri belent heňlerde tariflenip, garaşsyzlyk merjen däneleri 2025-nyň vilayet tapgyryna ýanglanan mahmaly wazly aýdymlar dar ýerine ýetirilen joşgyny çykyşlar, çaga kalplarynyň arkadaly serdarymyzyň bagtyar körpe nesiller hakynda edýän aladalaryna hoşallyk, eşretli zamanamyza boýsunç bolup ýüze çykdyp, ýeňçi topar bäsleşiň deslapky döwlet derejesindäki tapgyryna gatnaşmagy hukuk gazanyp, mektep okuwçylary okumaga, bilim almaga döredilen giň mümkinçilikler üçin arkadaly serdarymyz hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 4-nji maýda saat 20-den 5-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkyn vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup, bunu ordan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus maýl, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar. Ahal vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup, bunu ordan telesekundy 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýl bolar. Mara vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup, bunu ordan telesekundy 5-10 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýl bolar. Lewap vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup, bunyň ikinji ýarymyna vilayetyň günorta etraplaryna az kemýän şäher ýyllarym çakmak mümkin. Demine gün ordan telesekundy 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar.
Daşo vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup demurada kuna oradan teylesi günde 6-10 metre etken şemal olsar. Hava gecesine 14-19 gradus gündüzüne 25-30 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda ötkapdyran bulutly hawa bolup, ona oradan teylesi günde 7-10 metre etken şemal olsar. Hawa gecesine 16-18 gradus gündüzüne 27-29 gradus maylı olur. Yurdumuzda boýunça may aýynyň 5-ine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar yaz pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň öýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň öýtgeme bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýjek oňuýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen ağız burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berje etmek elleri arasynda saklamak derordur. Mehriban eleşler, bulary berk berje etseňiz ýylyň islenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler wetlenýär. Ähli ösüşlüň ödeninde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki bizim yurdumuzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.